Türkmenistanda howanyň temperaturasy rekord dereceleri çenli aşaklayan mahaly Mary welaýatynda grip dümög alamatlary bilen keselleýän adamlar, şol sanda çağalar göz görteli köpeldi. Mary we Bayramaly şäherlerindäki dermanhanalarda adamlaryň uly nobatlary emele geldi. Köp adam öýünde bejerge almaga çalışýar, ýöne hastahanada bejerge alýanlar hem kän. Näsaglaryň köpdügi sebäpli häzir keselhanalaryň çağalar bölümleriniň aglabatynda yer tapdyrmaýar diýip Marly Lukman anonimlik şertinde 6 dekabrda gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň maglumatyna görä dümögiň ýaýramagyna ýaşaýyş jaýlarynda gaz peşleriniň köpçülükleýin sökülüp aýrylmagy netijesinde ilatyň jaýlary ýylatmakda kynçylyk çekmegi sebäp bolýar. Ýatlasak oktýabryň ahirinde Marynyň ýangyn howpsuzlygy bölüminiň işgärleri ýaşaýyş jaýlaryna aýlanyp ýangyn döredip biljek enjamlary barladylar we köp ýaşaýjynyň gaz peşlerini söküp aýyrdylar. Öňkü ýyllarda ýyladys katenler kadaly işlemän soň çöýün batareyalarymy, ýagny ýyladys turbalarymyzy satyp deregine gara gaz peç gurnamaly bolup dökýäni, geçen aýlarda gaz peçleri ulanmagy hem gadaganlyk girdildi. Jaýlaryň otaglary juda sowuk, şu günlerde howanyň aşy sowuklugy sebäpli olary elektrik peçler bilen kadaly ýylatyp bolmaýar. Diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteor jurnal neşriniň maglumatyna görä, Türkmenistanda howanyň temperaturasy häzir çenli hasaba alynan iň pes derejesine aşaklap rekord derejä ýetdi. Daşowyň ýekeje sebitinde howanyň temperaturasy -22,2 gradusa aşaklady. Bu 1959-njy ýylda ýekejede howanyň temperaturasy hasaba alınıp başlaly bäri iň pes temperaturadyr. Odol bu sebitde iň pes temperatura 2008-nji ýylda hasaba alınıpdy. Şonda bu görkezüji -15,16 gradusa barabardy diýip neşir belleýär. Türkmenistanyň döwlet gözegçiligindäki mediasy 5-11 dekabr aralygynda ýurtda howanyň temperaturasynyň gijelerine -14, gündizlerine -8 gradusa çenli ýetjekdigini elan etdi. Ýöne howanyň temperaturasynyň rekord derejelere ýetjekdigi barada hiç zat aýtmady. Mary welaýatynyň Murgap etrawyna A95 we A92 kysymly awtolog benzininiň gytçylygy dowam edýär diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 7 dekabrda Sewitden habar berdi. Etrawyň ýanygy çuýuju beketlerine A80 we Eko93 ulug benzinleri el ýeterli bolmagyna galýar. Yerli sürüjüler A80 benzininiň hiliniň pesdigini, ýöne bahasynyň el ýeterlidigini, şol bir wagtda ýanygy stansiýalaryna bar bolan Eko93 kysymly ekolog taýdan arasy benzini gymmat hasaplaýanlyklaryny aýdýarlar. Sürüjüler A80 benzinine isleg bildirýärler. Biz üçin Eko93 markaly benzin gymmat bolýar, tiz tuturýar. Diýip bir yerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Bu aralykda yerli sürüjüler pes ýylly ýanygyň awtouloglary hatardan çykarýanyny aýdýarlar. Ýurduň dürli sebitlerine soňky bir näçe aý bäri ýanygy çykytçylygy ýetileşýär. Ýurt içinde ýanygy çykytçylygynyň ýetileşmegi Türkmenistanyň döwlet harytçy mal birjasyna benziniň daşary ýurtlary eksportynyň ýygyderli hasaba alynýan wagtlaryna gabat kelýär. Şol bir wagtda energetika serişdelerine baý Türkmenistanyň dürli sebitlerine dowam edýän ýanygy çykytçylygy dünýäde bu sebitde energetika krizisiniň dowam edýän wagtlaryna gabat kelýär. Azatlyk radiosynyň özbek gullugy soňky wagtlarda Özbegistanyň dürli sebitlerine, şol sany paýtagat Taşkentde we Fergana sebitine ýanygy çykytçylygynyň emele gelendigini habar berýär. Özbegistanyň Uztransgaz kompaniýasy 7 dekabrda ýurduň Fergana sebitindäki ýanygy beketleriniň wagtlaryny ýapylýanlygyny elan etdi. Kompaniýa bu kararny ilkinji nowbatda durmuş deskalaryny we ilaty ýanygy bilen üpçün etmek tagallalary bilen esaslandyrdy. Özbek paýtagatynyň emele gelen ýanygy çykytçylygy bilen baglykda 6 dekabrda köpçüliklerin transport serişdeleriniň gatnawyna bökdönçlik ýüze çykdy. Köçelerde taksi ulaglarynyň hem teýrekleşmegi bilen Azatlyk radiosynyň özbek gullugy Toşkent metropoliteni kärhanasyna salgylanyp tişenbe güni metrodan peýdalanýan ýolagçylaryň sanynyň görnetini artanlygyny habar berdi. Ýanygy serişdelerine baý Türkmenistan öz ýylatyna iň arzan awtolog benzinini hödürleýän ýurtlaryň hataryna galýar. Ýöne soňky aýlarda dowamly ýüze çykýan ýanygy çykytçylygy yerli sürüjüleri köseýär. Murgap etrawyna Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurrundaş bolan bir näçe sürüjü Sewitiň ýanygy çykyjy beketlerine bar bolan Eko93 kysymly benziniň bahasynyň A95 görnüşli benziniň bahasy bilen deňleşdirilmegini soraýanlyklaryny aýdýarlar. Türkmenistanyň A95 görnüşli ulug benzininiň 1 litriniň bahasy 1,5 manat, dizel ýanygyjynyň 1 litriniň bahasy bolsa
1 manat 35 tenge bolmagyny galýar. Marly sürüjüler Eko 93 görnüşlü benzinin bahasynyň 2 manatdan satylýanyny aýdýarlar. Türkmenistanyň energetika resmileri we döwlet gödäwçiligine media terişdeleri dowam edýän ýanygyç ýetmezçiligini agdamaýarlar. Hadar deňiziniň türkmen kenarynda döwlen maslyklarynyň ýüzlerçesi peýda boldy. Bu waka Hadaryň Russiýanyň Dagestan Respublikasyndaky kenarynda müňlerçe döwlen maslygynyň tapylan mahalyna gabat geldi. Soňky 10 güniň dowamyny Gyzyl suw adasynyň kenaryna ýüzlerçe döwlen maslygy peýda boldy. Käbir kenarlarda balyklaryň maslyklary hem tapyldy. Diýip ýagdaýdan habarly Balkan welaýatyndaky çeşmämiz aýtdy. Hadar deňiziniň düýbünden ýitip barýan endemigi Hadar döwleni Türkmenistanyň Gyzyl kitaby bilen birlikde 2008-nji ýylda tebigaty goramagyň halkary bileleşiginiň Gyzyl sanawyna hem girizildi. Çeşmämiz häzirki wagtda ýurdun deňiz flotunyň eserleriniň Gyzyl suw adasyny we deňizi döwlen hemde balyk maslyklarynyň arasalamak işlerini geçirýändigini hem sözüne goşdy. Azatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysy peýda bolan maslyklar we bu ýerde geçirilen arasaçylyk işleri sebäpli Türkmenbaşy şäheri bilen Gyzyl suw adasynyň arasyndaky kadaly gämi gatnawynyň ýatyrlandygyny aýtdy. Bu aralykda günüň dowamında 2 gezek gämi gatnawy bardy. Olaryň biri Çarlak, beýliksi galkyny şatly gämiler tarapyndan amala aşyrylýardy diýip habarçy belledi. Çeşmämiziň sözlerine görä döwlen maslyklary sebäpli käbir ýük gämileri öz wagtynda Türkmen portuna gelip bilmediler. Azerbaýjandan gelen ýük gemisi Hazar deňiziniň Türkmen serhedinde bir näçe sagat garaşmaly boldy. Agramy takminan uly bir adamyň agramyna barabar bolan döwlen maslyklary gämi hereketine ziýan ýetirip bilýärler. Diýip çeşmämiz aýtdy. Awlanylmagy düýbünden gadan edilen Hazar döwlet gorowhanasynda we onuň çäkli gorowhanasynda goralýan düwlenleriň bedeniniň uzunlygy 130-155 cm, agramy 50-85 kilograma barabardyr. Ýokarda aýdylanlar barada häzirlikçe ne türkmen häkimetleri ne de media terişdeleri maglumat berýärler. Azatlyk bu barada Türkmenbaşynyň häkimliginden we halkara deňiz portundan hem kommentari alyp bilmedi. Ýöne çeşmämiz ýurdun Harwy Deňiz Institutunyň bir işärine salgylanyp düwlenleriň we balyklaryň helak bolmagyna, soňky döwürde deňiz suwunyň aşa hapalanmagynyň, onuň düzüminde zäherli maddalaryň köpelmeginiň sebäp bolmagynyň ähtimaldygyny aýdýar. Bellesek bu waka dekabryň 1-nji hepdesinde Hadaryň Dagestandaky kenarynda 2500-den gowrak düwlen maslygynyň tapylan mahalyna gabat geldi. Azat Ýewropa Azatlyk radiosynyň Kavkaz reali gullugynyň maglumatyna görä, olaryň ölmeginiň sebäplerini anyklamak boýunça derňewler dowam edýär. Ýöne Dagestanyň we Russiýa Federasiýasynyň daşky gurşawy goramak baradaky guramalary olaryň ölmeginiň goşadyrnyň içinde tebii faktorlar bilen baglanşyklydygyny ýylan etdiler. Düwlenler adyndan 2 hepde öň öldü we tupan olary kenara çykardy diýip Dagestanyň daşky gurşawy merkezi aýtdy. Merkeziň hünärmenleri zorlukly ölüm alamatlaryny we balyk torlarynyň galyndylaryny tapmadylar. 5-nji dekabrda Russiýanyň tebii baýlyklar ministrliginde bu ýagdaýa bagyşlanan ýygnak geçirilip, onda çykyş eden ministr Aleksandr Kozlov ölen düwlenleriň takyk sanynyň Hadaryň günorta böleginde Kizlar aýlygyndan Samur deriýasynyň agzyna çenli aralykda geçiriljek kenarýaka gözleglerden soň 15-nji dekabrda belli boljakdygyny aýtdy. Ol düwlenleriň ölmeginiň anyk sebäpleriniň laboratoriýa seljeriş merkeziniň synaglarynyň we texniki ütköşmeleriniň netijelerinden soň belli boljakdygyny hem sözüne goşdy. Soňky 10 ýyllyklarda düwlenleriň köpçülikleriniň ölümi her bir näçe ýyldan bir gezek hasaba alınýar. CNN neşri Hadar düwlenlerini goramak baradaky gulluga salgylanyp, şu ýylyň başynda Hadaryň gadak kenarynda 140-dan gowrak düwlen maslygynyň tapylandygyny habar berdi. Şuňky gün düwlenleriň nowatdaky helakçyliginiň sebäpleri barada bir zat aýtmak kyn, sebäbi düwlen maslyklaryna geçirilen analizleriň netijeleri heniz belli däl. Ýöne muňa seismiki işçiňlik sebäpli metan zyňyndylarynyň bölünip çykmagynyň günäkärdigini çaklap bolar. Bu reňsiz we ýysyz gaz ýokary konsentrasiýalarda merkezi nerw ulgamyna zeper ýetmegine we zäherlenmegine sebäp bolup biler diýip Moskwa Döwlet Uniwersitetiniň Geografiýa fakultetiniň okeanologiýa kafedrasynyň uly muallimi Sergey Muhammetow Kavkaz reali gullugyna beren maglumatynda aýtdy.
В небольших котловинах Северного Каспия, в больших котловинах Среднего и тем более Южного Каспия наблюдается сероводородное заражение. То есть Demirazy Hazarın kiçik howdanlarynda orta we esasanam günorta hazardaky uly howdanlarda vodorod sulfidiniň hapalanmagy hasaba alınýar. Bu hem ýiti isli, ürän zäherli gaz, onuň zygyndylarynyň hem köpçülikliň ölüme sebäp bolan bolmagy ähtimal. Dip Muhammetow belledi. Yakında Birleşen Ştatlaryň Kosmos Agentligi NASA'nın kosmosdan düşürülen täze suratlarında Türkmenistanyň Hazaryň gündorunda yerleşen newit gaz infrastrukturasyndaky 12 ýerde ýokary derejede metan gazynyň sydýandygynyň üssü açyldy. Adatlyk bu iki wakanyň arasynda haýsydyr bir ara baglanşygyň bardygyny ýa ýokdugyny anyklap bilmedi. Hazar düwlenleri Hazaryň türkmen böleginiň uly we kiçi adalarynda şol sanda uly we kiçi garada, düwlenli, Osuşnoy, Ogurjaly adalarynda ýaşaýarlar. Türkmenistanyň Gyzyl kitabyna görä 20-nji asyryň 80-nji ýyllarynda Hazar düwlenleriniň 15 000 golaýy. 2007-2008-nji ýyllarda 1000 sansy we 2011-nji ýylyň iýulynda Ogurjaly adasynda 500 golaýy bellige alyndy.